26 noýabrda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň Owa we Suw hojalyk ministri Ýaz Muradow döwlete tawşyrylan hasyl üçin kärenetçiler bilen hasaplaşyklaryň geçirilýändigi barada habar berdi. Emma kärenetçileriň ençemesi öz plastik bank kartlaryna geçirilen hasyl puluny nagtlaşdyryp bilmän kösenýändiklerini aýdýarlar. Daşoz welaýatynyň Könürgen çetrawyna Azatlyk Daýhan birleşiginiň onlarça kärenetçisiniň aýtmagyna görä, olary agdalýan Daýhan birleşiginiň resmileri plastik kartlaryna pulun geçirilendigini 20-25 gün ozal aýdypdyr. Şondan bäri olar her gün etrap we şäher merkezlerindäki bankomatlara gatnaýarlar. Ýöne bankomatlarda pul tapdyrmaýar diýip Azatlyk radiosynyň anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan habarçysy 28 noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä daşodly kärenetçiler iň soňky çykalygy hökmünde öz plastik bank kartlaryny aşawada uğradyp, birdäki bankomatlar arkaly öz hasyl puluny nagtlaşdyrmaga synanýarlar. Ýöne kärenetçiler munyň üçin özleriniň goşmaça çykdyjy etmeli bolýandygyny, sebäbi plastik karty welaýatdan paýtagta kire edýän hususy taksilerden uğratmak üçin adyrnan 40 manat tölemeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Mundan başga paýtagtdaky bankomatdan pulu aljak adam üçin hem 20 manatdan 40 manata çenli pul bermeli bolýar diýip habarçy gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde döwlete tawşyrylan hasyl üçin henüz hasaplaşyp geçirilmedik daýhanlar hem bar. Balkan welaýatynda şuunlar, kartoşka hem de soğan ýetişdirýän daýhanlar henüz özleri bilen hasaplaşyp geçirilmändigini Azatlygyň ýerli habarçysyna gurrun berdiler. Galybersede hasaplaşyk diýilende döwlete bergili çykan kärenetçiler hem bar. Häzirki wagt döwlet bilen baglaşan paýta ýa-da galla plan borçnamasyny dolup bilmedik kärenetçilerden öz bergilerini tölemek berk talap edilýär. Bu kärenetçilere hatta ýylyň ahyrına çenli hem wagt berilmän olary 15 dekabra çenli öz bergilerini tölemek tawşyrylypdyr. Bergilerini tölemedik kärenetçilere çäre görüljekdi hem duýdurylypdyr. Bu ýagdaý Lebap welaýatynyň Halac etrawynyň Pelwert, Güç birleşik daýhan birleşikleriniň Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň kärenetçileri tasdik etdiler diýip habarçy sözüni jemledi. Türkmenistanda kärenetçileriň hasyl puluny nagtlaşdyryp bilmezligi, bankomatlarda pulun tapdyrmadlygy bilen bagly ýagdaý soňky ýyllarda ýygyderli gaýtalanýar. 7 sentýabrda prezident işde goýberen kemçilikler üçin diýip Türkmenistanyň Daýhan Bank döwlet täjirçilik bankynyň başlygy Polat Allaguliýew eýleýän wezipesinden hem boşatdy we bu wezipeni wagtlaýyn onuň ornunmasary bolup işlen Şahmuhammed Nepesowyň üstüne ýükledi. Emma muňa garamazdan sentýabryň ahyrynda Daşoz welaýatynda mejburi paýta ýygma kampaniýasyna çekilen büdjet işgärleri we kärenetçiler özlerine tölegiň her 10 günde plastik kartlaryny geçiriljekdigi wada berilse-de bankomatlarda pulun ýokdugyna, olaryň käbiriniň döwükdigini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Şoňa meňdeş ýagdaý geçen ýylyň iýun-oktýabr aýlary aralygynda hem ençeme gezek gaýtalanypdy. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda bolsa kärenetçiler bilen hasaplaşyk işleriniň bada-bat geçirilýändigi aýdylyp, kärenetçileriň bankomatlardan pulu alýan we onu maňlaýyna silýän pursatlary wagtal görkezilýär. Ölçekýän pek zähmetiniň miwesini ýygyn puluny nagd görnüşini ele alýan hasyl usatlary ony ýüzlerine silip, owa zähmetkeşleriniň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokallandyrmak barada taýsy tagalalar diýen gahrman akadamynyň adyna tükünüksiz alkyş sözlerine aýdýarlar. Diýilip Türkmen telewizionysynyň 1 noýabrda efire berilen Watan habarlary gepleşiginde aýdyldy.